Ýene bir sorag, namazda niýet etmeklik hetmin dil bilen etmelimi diýipdir-da. Sünnetde şeýle bir zat barmy? Şu wagt biz niýet kyldym, okyr men ertir namaz iki rekat sünnetini, alym käbe ýüzüm gula, gullugym Taňryga halysan lillahi taala, Allahu ekber diýip durýas. Şu dil bilen niýet etmek, a pygamberimiz dil bilen niýet edipdirmi? Sünnetde barmy? Sünnetde ýok şu. Sünnetde ýok. Sünnetde ýok bolsa bu nirde döräpdir onda? Biziň fukahalarymyz Hanefi mezhep fukahalary soňram adamlaň zamana görä adamly üýtgäpdir, şu adamly üýtgärlige gerekli Kurandan sünnetden bir delil tapyp şuňa fetwa beripdirler. Fukahalar näme diýýärler? Fikir çaşygyl diýýär. Adamlar diýýär beter hawasyr pert bolguly, takwa beter zeýif bolguly, azyndan az şu niýet edende halysan lillahi taala ýüregine gelmenden çynym dili bilen aýtsa-da gawy diýipdirler. Şuny bilýäňmi? Fukahalar wagty bir zada Kuran sünnetiň nurundan delil şolaň ýanynda bolýar, delil biziň ýanymyzda däl. Şoňa fetwa berende oňa näme diýilýär? Bidgaty hasene diýerler şi. Şuny bilýäňmi? Bidgatyň gawusy ýok ahy. Bidgaty hasene diýerler näme? Şoň delili zahyr Kurandan sünnetden görnüp duran zat ýok. Fukahalaryň ýanynda bir zat bar, şo delil bilen aýdylan kep şo biziň kamatymyz ýalak bilýäňmi? Kamat aýtsaň gawy, aýtmasaň aýby ýok. Şähetde goýsaň aýtsaň aýdamaly. Emma kamata sünnet diýseň, wajyp ýaly tutsaň, Kamat aýtmaga wehhabi diýseň, munyňyz dogry däl bir. Bi aslynda dogry däl. Onuň şo suratynda bolsa, Hedaýa gapdalynda ýa gördüm ýa Şerh Wakaýaň haşiýesinde gördüm. Allama Leknewi rahmetullahi aleý şi dil bilen diliňi alyp namaza niýet etmek hakynda gürrüň edende bäzen diýipdirler sünnet diýipdirler şu diýýär-de. Sünnet diýildi. O näme? Onda sünneti ulema şu diýip. Şudur bilýäňmi? Ulamaly bäzi zatlar bar. Sünnet diýip bir hätmin pygamberiň sünneti, sünneti ulema şu diýipdir-de. Aňyrda sünnetden muňa beýle bir zat diýdi. Oňa şo taýdan bolsa her kim öz ýüregi jem bolsa, özüne mutmeýin ýüreginden, ýüreginden Allah diýip halys sen latan ýürekden ýa Allah sen razy bolsun diýip durup-da Allahu ekber diýip ýürekden niýetini etýär, öýlän ikindi namazy maňa. Ikindi namazy farz okaýjak men. Ýürekden Aý, Allah üçin okajak, Allah görüp dur meni, sogap hantym bar şuň hukmy diýip, Allahu Ekber diýip dursa, şol adama kifaýat etýär, munda hiç bir günäkärçilik ýok. Ýok, bu zatlary jemleşibilmeýär, hawasy pert bolýar, äýne şol öňki etişi niýet etişi ýalak niýet etse, şo suratda namazyny başlap-da okar inşallah.